Hemmege salam aleýkum ine Istanbul içine padarki dastavke aldyk kanunda birgelikde ýetip padarkeni beremiz getdik. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Dogulgan ýylyňyz bilen täbrikleýän. Janyňyz sag bolsun, görjekiniz ýagşylyk bolsun. Rahmet. Ýaşyňyz uzyn bolsun. Salam aleýkum. Ýagşymy sag bolsun. Aman şükür. Rahmet. Bu Timur balaňyz adyndan täbrikleýän. Ýaşyňyz uzyn bolsun. Timur balaňyza aýtjak bolsaňyz, bir zatlar aýtyp. Timur rahmet köp köp. Hemişe oýnak gülüp bir gelse. Ýagşy rahmat Temur sag-aman ýör sag-aman oka. Ýagşy rahmat. Rahmat saňada. Bolady. Janyňyz sag bolsun. Ýene bir gezek Sag-aman okuşlaryny gutaryp barlar. Bu arada babalar güni bilen täbrikleýän sizi. Rahmat rahmat sag bol. Rahmat. Baba Amin amin. Baýramlaryňyz bilen. Sizem ýaşyňyz uzyn bolsun. Janyňyz sag bolsun. Bolady. Sag-aman oturyň. Ýagşy. Sag boluň. Ine dostlar bir aýlany balasyň adyndan guwandyrdyk. Ine özleriňiz ýagşy garaňlar. Sag-aman ýörüňler.